Salam hormatly müşteriler, salam bizi idarlayanlar, ähli zanyňyz sag bolsun. Men bugün video çekdim. Çekmeni maksat edindik bir yetmeýän ýerlere sesimizi ýetireli. Bu da nähilek biz şu aksany martyň başynda aglan etdik diýip video çekipdik. Şondan soňra her kim şu aksa ýetişek bolup haýdady, müşterilerim gelip dur. Sag bolun bilen iş ýaşaýanňyza ýöne bizin konkurentlerimiz gelip dur. Ýöne olar gönlü gelen wagtlarda aýlanyp gelýärler. İlkilere onu sesimizi çıkarmadyk. Ofisimizde uğratdylar Aşgabat tarapdaky aňa sykylatmada adamlaryň uğradyp kiçilerek ýükeltip, onu kim klientler gelýär, näme hilek gelýär. Men pikirimçe bu bahane çıkaryp bolýar diýen gazaklarna bilen bizi ýerdemine düşüp ýörsin diýenler olar öz adamlary uğradyp. Bu bahane diňe ziýany çekseň çıkaryp bolýar. Tak şeýle haýır berenok. Ýöne ona gözler ýetenden soň näme yalan söz ýerde ýatmaz diýil şeýle. Olaryň bize öz müşterileriniň ýüklerini özleri kabul edip bize ýoldaýanlyklarynyň üstüne açdyk. Bu da näme alamatlandyrýar? Biz bu aksiýany müşterilerimiz üçin ýadyna düşýärmi? Diňiz ýol ýapylanlar şo taýdaky müşteriler bize tarap ýüz bakar ýalaka diýip biz şu aksiýany döretdik. Biz buny hemmeňiz bilýäris, siziň hem öz söwdalaryňyzda her bir edilen ýeňilligi halk üçin edilýär, öz müşteriň üçin edilýär. Öz konkurentiň üçin edilen o. Olam owurra. Ýöne bular hasam yeter mümkin tanşan däldirler biziň şertnamalary ýüklerini getirdiler. Häzir men dol açyklanjak däl olaryň atlaryny üçünçi tarapga ziňde saklamany makul bilýän häzir. Ýöne ýene-de bu zat gaýtanan aýtsa, indiki videolarda açyk özüňizi kimin getirenini video kameradaky adamyň syna çenli görkezler. Häzirlikçe şu ýüküň eýesi şunu açan işimiziň şu ýüküň eýesi asyl kargoçy bolup dur. Hakykaten başga biri bolup dur. Ony skladymyza baryp şu ýükse geldimi diýip soran soňra biz bildik ony. O ýüküň pulunu geçip gitdiler. Ofisimizde aksa harit bolan soň ýüküni eltýär, soňra pulunu geçmäne gelýärler. Pulunu geçmäne gelende indi men size ýatlaçakdym, men hiç gerek adam gorkujam bolama, etjem bolama men kanuny çağırjak bolýar. Özara edilen şertnamany erkek gurulun diýilen şertnama bir ünsür geçeliň diýjek bolýan şu ýüküň eýesi diýip özüň tanadan bile gelip şu şertnama nämetine şu şertnama ikinji bölegi bizde galýan bölegi şoň bir punktunu gap bermekçi. Şu taýda ýerini ýetirjiginiň hukuklary 5 ikinji bend. Şoň 5 2-5 böleginde oju ünsüriň biz ekranymyzda da çykarar ony ýazmaça. Eger ýerini ýetirji tarap aksiýa düşýän haritlary bäsdeş konkurent firmalaryň üstü bilen gizlin tawşyrlanmagyny ýüze çykarsa, ýerini ýetirji tarap özüniň harit tawşyryş nokoduny şol harida edilen hyzmat üçin bahasyny täzeden öz başda ütgetmäni. Bu ýerini ýetirjiň hukuklaryny değişler. Biz ýanky ýük gelen soň ýük almana gelen adam bilen ýan başgaça ulaşmaly bolýar. Hemme tutnamalar bar, şoň hakykatdan da başga kargoçyň sülen getirilenligi. Ine eger dol anamaýan bolsa, ine şol kargoç öýdi gün tanamadan bolsa, ine şol adam gaçsak ýeri ýok, menki däli boýundan gaýyrjak aladasy ýok. Bolun çekdi barmagy ýydaryny goýdy. Inni bu da ediljegi görünüp dur. Bilişimiz ýaly size ýalňyş düşünmän, o köp ýerlerde magazynçylar aksa döredýär. Aksa döredip şonu başga bir magazynçy gelip konkurenti gelip hanşy hemme harit aksa haritlaryny bersene diýip alyp gitse, siz diňe şoň üçin işleýän adam bolup diýär, dogrymy? Sizi hiç kim tanamady, aýtam onu tanadylar. Biziň ýagdaýymyzda nähil pikir edýän olar öz müşterilerine misal aýdaly biz $100 diýen bolsa, kuwunyň bahasy ol öz müşterilerine 120 den diýip aýdyp
bahany amatlatdyk diýip, diýe bu bahany amatlatmak bir ýalak näme diýin bir töwekkül edäýmese bu minusa islemek herkimin başarjak işi däl. Bizem özümizi näme etdigimiz däl, biz ýöne ýerini öwgediň müşteriler bilen dolar sen düşünjede bu aksany öğretdik. Indi olar 120'den diýdi. Häzir ýükümden bize geldi. Şu häzir hakyky eýetiniň ahyryna boljak nämäni aýdyp, suratlanjak bolýan edip bilişimden, düşünip bilişimden. Häzir biz bu üstüni açdyk. Ahyryna geler, biz häzir aksy harydy näme baha däli, adat harydan bahasy boýunça çykararys. Bizim imanymyzy, insabymyzy ýitiren zok. Şol degişdi bölümler boýunça, mysal üçin aksa diýip getirilmese, seni adına kabul et. Ya kargoç getirsin, yeni bir getirsin o demede yürüyüş aksan iminle müşteriler için, telekeçiler için, yükün hakiyeler için çıkardık. O konferans için çıkarmadık. Gelen sonra biz ona adatı vakan ayda olarım size can eder. Yükün iyesine can edip ayına ilk köşme boldu deyip iyem baha ilk köşklük bolacağını karışmış ona. Yol tamam her bir adam öz yükünü başka konferanslere kargoçulara berýän bolsaňyz şolary tapşyryň. Aksam kargon aksasyna goşşak bolsaň aýt öňünden diýýär. Sebäbi bizem dogry hemmetini üçin açyk bilmez ýöne ýankyň üstüne açylşy ýaly sizinkiler hem açylsa baha ýükejegine garaşy berýän kyn. Bize şunu ýaşyat bilen işleýär, şertimizde de durýar. Agram bolsa, kynam bolsa şu bahalama saklaýar ýöne konkurent üçin däl ýene bir gaýtylýar, müşteriler üçin. Janyňa sag bolsun. Saglykda o şeň bilden hem gaty görmän. Bizem sizden gaty görmän işleşer inşallah.